Münafyklar ýola gelmez. Allama-i Abdulgani Nabulsi diýen bir beýik danyşmendimiz geçipdir Hanefi mezhebinde fermaýyş edýär, Öwülýalaryň baryp-da gabyrlaryna teberruk etmek, oň gabyrlaryny sypalap şon teberruk etmek, salyhlaryň gabryna baryp zyýarat etmek we şolara nezr aýtmak, Ýa Öwülýa Alla, meň zyndanym çyksa, saňa bir goýun aýdýan, Ýa indi hälekem men şi keselden gutulsam, saňa bir goýun aýdýan, ýa palan zadym sadaka berýän diýip-de, şi hilli nezr edýänler, olaryň nezri sadakadan mejazdyr diýip. Hem şunaniki fukahalar aýtdylar, Muttafak aleý bolan zat, bir fagyra üşür zekadyň berjek, men şuny saňa karz diýip berýän diýse, ýüreginden zekat, berenine karz diýip berýän diýse, şo zekadyndan bolar diýip. Ýa saňa en'am, peşgeş diýip berýän, ýa toý gatanjy diýip berýän diýip, ýüreginde zekat. Şu labyzlary dile getirse, onda-da zekatdan bolýar. Şon ibrat bil magna la bil lafz. Ynsanyň gepinde mana mugteber, ol labyz mugteber dä. Bes bu adamlarda men daşmana bir nezir aýtdym, bir toklyny ýa Ymamyrza ýa Halawtnewä nezir aýtdym diýenden nezir diýenden maksady şony sadaka berjek, üýşüpde musulman doganlar bilen iýjek diýdigi. Şu maksat bilen aýdýar. Bes onuň üçin şirk bolýar, öwülýä nezir aýtmak ondan gaýryny etseň falan bolýar diýlen zat ol galat zat.